Salam el hormat adamlar, garaşsız baq bir tərəf yurdumuza qı təhdidlər kimi xəbərlər ilə təşdirən vətən xəbərlər gəpləşməyə başlayaq. Şogun hormatlı prezidentimiz Serdar Berdi Muhammedov Böyük Britaniyanın daşarı işlər ösüş David Cameron qəbul etdi. Mihman wagt tap qawrdan üçin tüýsürekden oşarlygyny bildirip, hormatly prezidentimi de Beýik Britaniýanyň we Demirgadyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň paçatynyň we premier ministriniň mehirli salamlaryny hemde de iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Hormatly prezidentimi de Mihmany gadym we Mihmany türkmen töpragyna mehirli berekläp, Beýik Britaniýanyň we Demirgadyk Irlandiýanyň birleşen paçalygynyň paçatyny hemde premier ministriniň iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. we şügedekki iki urdun arasındaky üýdary beýkiti gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmekde möhüm ädim boljakdygyny anan bildirdi. Berlin şäheri Beýik Britaniýa Türkmenistanyň Ýewropa döwletine möhüm hyzmatdaşlarynyň biri ökümine çykýardy. Döwlet ara gatnaşyklary bir-birine hormat goýmak, dostlyk we üýdary düşünmek ýetatyna ýygyrdy lösürlýär. Köpillerin duamına siyasi diplomatik, tevda Hürmet Prezidentime, Big Britaniyaning we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Tahtşalarynyň Padşahaty Karl 3-nji we onuň şahdynan maşgalatyna täze geňdirmek döwrüne gatnaşmak üçin Big Britaniýa bolan iň çuň we ýağymlı duýgular bilen ýatlagan aýtdy. Onuň ali janaby bilen bolan söhbetden soň iki urdynyň arasyna hyzmatdaşlygy, munun meýilaty ösdürmegi, iň gürurly Duşum garşyna Türkmenistanyň öz daşar diýadatyna Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň ýürüti kararnamalary bilen iki ýerde ikrar edilen hemişelik bitaraplyk hukuk ýagdaýyna eýerýändigi we dünýäde paragatçylygyň hopdulyň we durnuklar üçin üçinçilmegiň beýkwidine giň halkara hyzmatdaşygyny alp baryanyga belirlendi. Bir de daşary ýurtlar bilen dostlyk, diň we hormat goýmak möhüm berýär. Gürcistan we hem bilenlerin hemde gapma-gaçlyklaryň çözülmegini halkara hukugyny we diňe diplomatik gurallaryň ulanylmagyny bir wür hata we diýip hormatly prezidentiňyza aýtdy. Mälim bolşy ýaly şunun bilen baglylykda Türkmenistan ýer we awropa ýurtlary halkara guramalarynyň huduðany Birleşen Milletler Guramasyň çäklärinde parahatçylygy, anlaşmal hemde dialog medeniýetini ilerletmäge gönükdirlen. Birnäçe halkara başlangyçlar giň Yurdumadan ähremiň wehimlere garşy görüşmekde, tebitde durnuklygy, howpsuzlyk we azgydyrlygy üpjin etmekde alp baryany işlerine ýokary baha berildi. Insan perwer siýasaty barada aýdylanyp bolsa, Türkmenistan tarapyndan halkara insan perwer kömeginiň iýigderli iýerlenýändigi belendi. Hormatly Birleşen Milletler baş assambleýasynyň çäklerini Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlaryny gollaýan üçin Britaniýa tarapyna minnetdarlyk bildirdi.

Tarapların pikirde göre iqtisadi xidmatdaşlyk munun meýlekde ösürmek bilen Türkmen Britan Tewda Senagat Kengeşiniň mümkinçiliklerini giňden ulanmak maqsady laýyklar. Nebit gapdygy obag jyrgy we täze tehnologiýalar giljegüli urlar ýokumly belenli. Belenli ýaly Britan kompaniýalarynyň Türkmen bazarlaryna netijeli iş alparmagy gollandyr. Hovanın ütkemek ve onun adamlarının durmuşuna getiriyen riyanı ile bağlanışkı meteliler duşun başına ara alınıp maslağıtlaşılan vacip metelilerin biri bolli. Yadır kuatlı bir meteliler halkara gün tertibinde mühüm ornayliye. Hormatı prezidentimiz halkara cemgeçliğinin bir ordağı tağallarlar ne Türkmenistan'ın dolu gollu yanını ve yaşın ötüşü oranını anıq işleri amala aşırı yanını belledi. Turkmenistan geçen ýyly Dubai şäherine geçirilen Birleşen Milletler Romatynyň howanyň üýtgemek baradaky çarçuwly konwensiýasyna gatnaşy taraplaryň 22-nji maslahatynyň dowamyna ähli mümi metan boşnamasyna goşuldy. Munyň öýüde Turkmenistanyň howanyň üýtgemegine garşy görüşmegi Döwlet Ýetiriň Ilir Tulyan Urukymyny kesgitli ýanynyň ýene de bir suwutnamasy boldy. Duşun başında Tepetöşörü şeylikem medeni insan perörlüğümünü hizmettaşı göstermek için eğer türü mümkünçlüklerin bağırdığını bellediler. Şunlar baýlykda iki taraply medeni gatnaşyklaryň munun meýlekde ösürmegine üns şekilli. Bilim ulgamyna hyzmatda etmek, hutanyna bilim maksatnamalarynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak we ingliz dilini okutmaga ýardam bermek ornuna Britan tarapynyň hyzmatda şirket etmegi taýýardygy beýan edildi. Duşun ahyrna hormatly prezidentimiz we Büyük Britaniýanyň daşary işler arkalaşyk we döwlet sekretary birek-birege jan awadançylyk we ähli etdiler. Hormat Prezidenti bilen duşuşandan sonra mihman awdasynda şeýle gurulmyrdy. Bugün Türkmenistanyň hormatly Prezidenti bilen duşuşumumy geçärli. Jina Prezident bilen iki taraply gatnaşyklarymyň dürli ugurlary bar diýip pikir alşdyk. Şeýleki hem duşuşumuzda medeni bilim logynyň hyzmatdaş meýilleleri, huda ta İngliz dilini öwrenýär we bu guruda mümkinçilik görä babatda pikir Mundan başga dürli ugurlar boýunça şeýleki hem hyzdat ara alıp masaya taştık. Sağ olun. Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Qurban oğlu Berdim Qomedov, Germaniya iqtisadiyatının gündəgər komitetinin yerinə yetirici direktoru Mikhail Kharmis Germanik Tisadiyetinin Gündogor Komiteyetinin yerine yetercid reaktori Türkmen halkının milli liderine duuşmanı dörüdülen minkünçük üçün hoşalık belirdi. Hem de Portatun Peydarınıp, Germani Federatif Respublik Adının Prezidentinin, hem de Germani Federatif Respublik Adının Federal Kanslerinin talamlarını ve Türkmen halkına paragatçık ve avadançık baradakı ardulorunu yetirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimkhomedow goşnytyl sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň ýol başlaryna talamyny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde şu gedekde taparan gelje gulu we maýy oýun hyzmatdaşlygy boýunça türkmen wekilleri bilen ara-ara maslahatlaşmak, hemde pikir alyşmak üçin amatly mümkinçilikleri döretjekdigini Şeýle kim gahrman arkada amal taparyň jemleriniň gyzyklygyny bildirilen täze ugurlar boýunça ýöderi beýfitli hyzmatdaşlygy munun meýlekde giňilmek üçin agtywarly biniat bolup hyzmat etjekdigini anam bildirdi. Germaniýa Türkmenistanyň Ýewropa Birleşigindäki möhüm hyzmatdaşlarynyň biridir diýip bellemek bilen gahrman arkada amal häzirki wagtda biziň ýurtlarymyzyň iki taraply gatnaşyklaryň ähli ulgamlaryny diýeni netijeli hyzmatdaşlyk Şunlar maglykda türkmen halkynyň milli lideri Töwgda Aksadyl gomyň iki taraplaryň hyzmatdaşyň möhüm ugrularynyň biridigini belledi. Belinçe ýaly Türkmenistan we Germaniýa Lukman Şahtynagaty we Bagdadlygy banyk ulgamlaryna çelegem ulo kommunikasiýa pudugyna netijeli hyzmatdaşy diýerler. Germaniýanyň iri kompaniýalarynyň ençemeti ulo gyllaryň dowamyna türkmen baýdaryna üstünlikli işleýärler. Duşun barşyna German iqtisadiýetiniň Gündogor komitetiniň ýerine ýetirjiler direktory Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda geçen ýyl işlenip taýýarlanan strategik hyzmatdaşlyk kartasynyň ähmiýetini bellidi. Ol energetika, himiýa tenagaty, owa tenagaty toplumy, Ýewropa bilen Hitaiň arasyndaky ulag geçirgeti, ýaşyl iqtisadiýete geçmek, tuw hojalygyny dögrewäp bilen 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 Şeýlegem mehman geçen ýylyň sentýabrynda gahrman arkadaşymyň Germany Federatiw Respublikasyna amara aşan iş taparyny çäkler. Ne geçirilen türkmen german iş öwürler maslahatyna türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadaşymyň çykyşynyň nemes iş öwürlerini arasynda uly gyzyklanyň döredeni raýtdy. Şonuň bilen barlykda Türkmenistan bilen Germany Federatiw Respublikasynyň arasyndaky tewdaq sadyk hyzmatdaşlygy munyň meýläkde möhüm bellendi. Tegwetdeşler German iqtisadiyetining Gunnogor komitetining nemis kompaniyalar bilan xizmatdaşlyk qatnashiqlarini yo'lga qo'ymoqda. Xizmatdaşlyk netijili kayfiyati bor deb, tegda iqtisodiy qatnashiqlar kengaytmek, hamda turkmen bazarlarini tegda moyi qo'yimlarini chekmoq uchun kelajakda xizmatdaşlyk davom etmagi qiziqli yaniqlarni

Германияның Göz Partners kompaniýasynyň wekillerini şu ýylyň başynda Türkmenistana bolan saparynyň başyna arkadaş şäherine lukmançy klasterini döretmek boýunça ähtnama gol çekildi. Şunun bilen baglanykda hyzmatdaşlyk ýumundan meýlek döýüşdirmegiň uly geljeginiň bardygy bellendi. Duşuň çäklerine

Türkmen halkanyn milli lideri we Germann iqtisadiýetiniň Günnogur komitetiniň ýerine getiriji direktory hoşlaşanlary, birik berige berik jan saglyk, awadançlyk, emde Guliyev şu gün bäkiňi alyp de üstünlikleri iki wurdun halklaryna bolta, paragatçlyk we arwaşlyk ardy getdiler. Duşuşdan soňra myhman habarçyma da şeýle gurmerde: "Bugün meniň Türkmen milli lideri, gahryman arkadaky bilen WhatsApp gowruden üçin min şuňur hormatlanýan gaqryman arkadaky Twitter öraktan hoşallygym bildirýän. Bizi giňirimli meýelleri, Hayratyna Germaniýa bilen Türkmenistanyň arasındaky ykdysady hyzmatdaşlyga degişli meýelleri ara alyp maslahatlaşdyk. Bizi geçen ýyl Germaniýa bilen Türkmenistanyň arasındaky strategik hyzmatdaşlygy kartasyny işläp taýarladyk. Ol 50 den gurak taplamalary ýüz Bular energetika, kimya, uwa bagajlygy, Yevropa bilen Xitayň arasyndaky ulug geçelgesi, ýaşyl ykdysady tegeçmek, bu hojalygyny dögre wapyşdyrmak meselelerini ýer içine alýa. Hemde inçeme beýleki üren ähmetli anyk ugrulardyr. Duşukda bir de bir tasamaların eklisi boyunca pikir alıştık ve strateik kizmat taşımadan gelecekki belledik. Turkmenistan, Merkezi Azizevterine bilin ithasi bir volt duruyor. biz ýa-da soňky hatlarda elbette tutuşýupýar Europa üçin häzirki wagtda urly. Da şoň. Ene bolsa Türkmenstan Prezidenti özüni gol çekerek meni masul ýa-da tanşadyat. Türkmen medeniýetiniň milli bayramy münasibetiyle Türkmenstan anyk gatnany atdyshna sydin hormatly ady Prezidentiniň permany Türkmenin baylıq və qovuncu gözəlliyin əcayib nüsxəsi olan Bekeşdə bədəvlən şan şöhrətini dünya yaymaqda, atçılıq pudunu ösürməkdə, atları ösürüb yetişdirməkdə, onun başsan artırmaqda, axiltəki bədəvlərin toxumluq və önümçülük sifətlərini qorab saxlamaqda, himim yuqurlandırmaqda qazanın ulu üstünlükləri və yuqur nəticələri üçün himim köp illik davamını çəkən halal və görünürlü zəhmətini, hünər ustalığını nazara alıb, şeylədə türkmen bədəvlərin milli bayramı münasibetle karar edilen yurdumunyň şu raýatlaryna Türkmenistanyň aýtdanyny açýan ata diýen hormatly agy Daqmaly. Türkmenistan prezidentiniň diwanyň iş dolandyryş müdirlyginiň hojalyk müdirlyginiň Türkmenistan prezidentiniň halka açlyk töpliminiň edarasynyň tohumçylyk boýunça baş günermeni Nazar Turkmandsalın prezidentinin divanının iş dolu nurş müdürlöğünün, Khudzuluq müdürlöğünün, tu rkmansalın prezidentinin ahilteki atslik toplumun en edarisinin Seyirtxilik Aman Murad Dövlüt Muradovic, Muhammedovi. Turkmansalın prezidentinin divanının iş dolu nurş müdürlöğünün, Khudzuluq müdürlöğünün, Turkmansalın prezidentinin ahilteki atslik toplumun en edarisinin Seyirtxilik bölümünün seyisi Mehmet Recepkelevich Türkmenistan'ın prezidentinin Divan'ın iş dolanırış müdürlüğünün, hocalık müdürlüğünün, Türkmenistan'ın prezidentinin ahilteki açılık toplumunun, idaratının, seçilik bölümünün Atbaqari, Muhammed Nazar, Aşır Muhammedovic, Hoca Muhammedov, prezidenti Serdar Berdimuhammedov. Hedirtedi hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşediýär. Onu şeýle diýdi. Onuň al hedirete Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Sizin al hediretiňiz gadyrly dogunum. Muhaddis urada bayramy munasibetle sizin al hediretiňize mähirli gutluglarymy we engow arzuwlarymy ibermäge şatdyryn. Beýik Allah tagallardan dogunlyk türkmen halkyny we ähli musulman ummatyny parahatçylyk we rowaşlyk dilegedýän. Pursotdan peýdalanyp halklarymyzyň

Paýtatymyzda ýa-da döwletler köşgünde terelenýän çaýlar Gurban Uly Berdim Hümmet Fadyna ýa-da howa narlygy meýtäş çaýlara himayat bermek üçin haýyrsa habat gatnaşygyny guramagyna gahrman arka daýymyň täwşirigi üçin Respublikasyna saparda bolýarlar. Bu sapar 23-nji apreline belenilýän Milli Özüg Tiýarlyk we Çaýlar Güni münasibetli geçirilýän medeni çäreler gatnaşmagy iýerlen çaýlyk esasyna gurulýar.

Olary meden maqsadyna malaiyyklykda dogonlyk ýurtda geçirilen çäreleri gatnaşdylar. Şeýlik hem Türkiýe dogrulyn dawral çäreleri Türkiýe döwletleriň guramasyna agda ýurtlaryň we sinçe döwletleriň çaýlarynyň çaýlaryny ana bellemeli. Wekiletiň agdalarynyň Türkiýanyň beýik millet mejlisine baryp görmekleri bu ýerde mähirli kabul edilip, dogonlyk ýurdunyň beýik millet mejlisiniň işiniň aýratyny ýnyklary bilen tanışmaklary olarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Ýurdumyň wekiletiniň agdalarynyň Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen dogşuwly

Çağılın Türk dilini okuyan qoşqulları güýe hormatly prezidentimiziň Ýaşlar wataniň daýanjy atly kitabynyň türk diline terjime edilen nusgasynyň Türkmenistan prezidentine çuňur goşarlygyň nişany hökmüne sowga goşulmagy tolgundyrjy portretlere urulýar. Türkmen Respublikasynyň prezidenti türkmen halkynyň milli gymmatlyklary bolan türkmen taýyatynyň we gadymy dowtarynyň özüne bildirilen hormaty nişany hökmüne kabul edýän ýa-da degemde. Munyň üçin türkmen çağılaryna ulanyň üstü bilen gahrman hemde hormatly prezidentimiz şeýle doğunluk Türkmen halkına tüy sürükten hoşallık bilirdi. Yergelen aytsak yurdumuzda qahraman arqadamyzyň başyny başlan beýik maksatlaryň, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny üstünlikli amala aşyrmagyny netijesinde ösüp gelýän ýaş netiller, ulanyň saglygy we sahatlaşykly ötüşi bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň kemişlik ünsmerkezinde saklanýar. Dörödlönü köp vaat geçmedigen bolsa Qurbanqul Berdimuhammedow adyna quwunarlygy me täze çağlary himayet bermek goýunça haýyr tahawwut gatnaşy. Çağlyň saglygynyň berkidilmegini gönükdirilen köp sanly insan pergut çäleleri amaraşyrdy. Şeýle hem ýurdumyzda çağlyň saglyklaryny berkitmek, olaryň diýen çalyş porsatlaryny şa diýen goýaklyk geçirmekleri ugruna döwlet derejesinde ähli mümkinçilikler döredilýär. Bu olsa qahraman arqadağımızın asırlı başlanğıçlarının ruh aşlıqları etlen yeni nur gözge. Türkiyədə gəngdən milli özüq tiyarlıq və çağlar günü münasibətli Türk dövlətlər qurumasının ağsaqqallar kengəşinin çağlığı əsasında safarın qurulmağının məqsədi doğunlu xalqın milli mədəniyyətini qorğud etməkdən və quruma ağda dövlətlər kimdə sinçi yurtlar deyib təsirlər ilə tanışmaqdan şeydə kimdə işli uğurlar boyunca təcrübə alışılmağını yolu koymaktan. Saparda bolyan çağlar doğunluk yurtu bolup türki halklaryň milli medeniýeti bilen ýakynan tanışmagy we netijeli tejribe alşmagy döwlet derejesine ünserilýänligi bu wagtda ähli der urş şertleriň döredilen üçin gahrman arkadaýymyzda hemde arkadaýly gahrman serdarymyzda çaq halplaryndan çykýan çoňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem olar döwlet derejesine döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp mehriban watanymyzyň saýlaşykly ötüşüne münasip goşun toşýan ýaşlar bolup ýaňyrdylar. Şu gün gengden belenilýän türkmen bedewiniň milli bayramynyň öň seýresinde Arqadan şäherinde halkara ähliteki atçylyk assosiasiýasynyň 14-nji mejlisi geçirildi. Üstünlikli geçen işiň dowamyny ähliteki atçylygyny ösdürmegi möhüm meselelerine garalan mejlis ýurdumyň we daşary ýurtlaryň aşnaatlarynyň, alimlarynyň we beýleki ordaş hünärmenleriniň netijeli hyzmatdaşlygyny dowam etdirmäge, oň ugurlaryny giňeltmäge gyzyklanma bildirýändiklerini tassyklady. Arkada şekerrin ava a nafadına qı xalqara açılıq akademiyasının binasının önündəki meydançada bu günkü acayip vaqa kimi yaqınlaşıb gələn türkmen bedəvinin milli bayramı münasibətli aydın sala çıxışları yevanlandırıldı. Bir qərar dövlətin təzə yəmin qalqınşı dövrünü yurdumuzda qahraman arqadağımızın sayəsində və arqadalı qahraman prezidentimizin yol başlığında əmələ aşırdığı böyük işləri şeylədə türkmen bedəvinin gözəlliyini və şan şöhrətini vəsf edən coşğunu çıxışlara gəng ordan verildi. Aydın sağlığın ovazı ýerde ajaýyp we hem münasibetli gurulan döwürlere utgaşyp, oňa bayramçylyk öwşünü çaýdy. Halkara ähliteki açlyk assosiasiýasynyň 14-nji mejlisine gabatlanyp, serge mugrolly, sergide bekeşde işte bedeglere bagyşlanan şekillendirilmiş amal haşam halçylyk we zergerçilik synagatynyň eserleri, foto suratlar görkezildi. Pederlerimiz asyrlyň dowamyny, atlyň bu tohumyny döredipdirler we kemilleşdiripdirler. Oň tohum arasalygyny saklap gelipdirler. Ähliteki bedeglerin kemil beden gurluşy gözellügi, ýennämligi we azırlı qılıqları eyyesini və pallığı şeylədə Türkmən asnatlarının seyitlərinin seçkiçilərinin yoqur ustatlıq derəcəsi tutuş dünyada ıqrar nama eyi vollu. Şuyil asisatsanın meclisinin dünya meşğur bekişli işte bedəvlən vatanında Türkmən toprağının acayib kuncaqlarının birini qorlan təzə arqada aqqlı şəkərini geçirilməni ayrətini mani mazmun var. Bu Yerda formun geçirilən yer olun ava ana ifadına qı xalqara açılıq akademiyyəsi yerləşiyə, pu doğu çünkün ərmənlər tayarlayan bu yoxuru qumikdəvini seyis zekinli açnasın adı da qıllı. Munun özi tecrübeli xalipalara öz işine wopal ustalara yordumuzda qoylayan belen sarpanın suutnamasıdır. Yoqur oqu mektebine geçirilen formun gün tertibine bir neçe meseleler şolsan asatsanın yerine yetiren işlerinin cemleri tezi ağzalar qabul etmek, şeyle ahaltaka açlığını öztürmek onu halkarı derecesinde giyindan vaqt etmek maksadı bilen neticeli işlere geçirilen asatsanın ağzalarını Türkmasanın atkazanın atışnası diyen hormatlı adı dakmak bilen bağlı meseleler. yerdirli, munun vashqa da deyishli qurumot shuk metelilerini Melle Mulşaly 2023-nji ýylyň deka aýyna ahaltdaky atçylyk synagaty we atlary bedemek tädirleri UNESCO-nyň adamlaryň maddi däldimäni mirasynyň görnükli nusgalarynyň saganauna girdeldi. Munugyda türkmen atçylyk adatlarynyň weçigçiläriniň köp nesilleriniň taýgallary bilen döredilen behişli bedewliň jany synat eseri diýlip iqrar edilmeginiň sowatnamasy bolaly. Şular bilen bagly taýdan alparýan işiň atçylyk ulgamyndan halhary hyzmatdaşlyklar munduny welegimi iň çeşmeleşdirmek we täsirlerini giňeltmek üçin amatly elenle assaça agdalary ahaltaqa atçylygny dingaver öz ýurtlaryny del esem dünýä meçhörüne giňden wagty dilmegnä uly qoşunt hoşýalar meýejeting dowamyna halqara ahaltaqa atçylyk assasatyň daşary ýurtly agdalary türkmençäniň at häzänine aşynaty germaniýadan yakup ferdizowçy atçylyk firmasyň direktory katerina irena ana margarita yakup çykyş etdi ol şu günler aşgabatda bolmak mümkinçiligini ören şahatlygyny bellädi türkmen bedewiniň milli bayramyny türkmen halgynyň özü bäý medeni mirasyna igrar ediligini ýewli garamagynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýan agyny ýetirli. Mehman açnaatlyň we atyň sünnäki ýarşylyň köp asyrlyk taryhynyň bardygyny bellädi. Olary adamlaryň durmuşy diýip de sorlary daşky gurşaw bilen gönüdünüň baglanyşyklarydyr. Atly sport barada aýdylanyň bolsa, ol ýigidirli ösdürilýär we kämilleşdirilýär. Sportyň bu görnüşiniň aýry tenligi diňe bir jogapkärçilik, köpçülik bilen işlemek ýaly häsiýetleri terbiýelemän, etem haýwanlary we tebigaty hormat bilen garamagy öwredýär. Şunun boy netijeli xizmatdaşlygy dowam etdirmäge taýýardygyny aýtdy. Şeýlede bekeşde bedewleri dünýädäki giňden wagt etmek maksady bilen Ýewropa ýurtlaryna ýetişdirilýän arasagan ahalytaky bedewleriniň her ýyl gözellik bäzleşikleriniň gurul ýany gynyqtyldy. Ahalytaky açlyk tunu oturyň we atlary bedemek diýipleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddiýet we mirasyny gorunukly nusgalaryň sanawyna girizilmegi Ýewropa açnaatlary üçin bu ýetişli waka boldy. Mehmany halkara açlyk assosiasiýasynyň agdalarynyň hemem öz kärdeşleriniň adynyň hormatly prezident Президентимы өй қаһрман арқада آمدی. Şelede æhli türkmen aşнаатlary biz şal we qawlanı kemen bekişte bedewlär hormatyna gurulýan ajoy bayramçylyk bilen gutlady. Soňra halxara æhli täk äslik esasatynyň daşary ýurtlary agdasy, Ýaponiýanyň täk LTD hojalyk jemgyetiginiň baş direktory Türkmenistan agtadan arşnaaty Michiko aýynyň sal ulgam arkaly çykaryş edenliler, dostlukly ýurdynyň wekili pursatyny peýdalanyp hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow türkmen bedewiniň milli bayramy süýtürekde utlady we Berkjan salyk uzak ömür ähli işlerine we başlanyşlaryna munun bilägim üstünlikleri ardyp etdi. Gözellik bilen hayran galdyryan ahlatyk bedewlerniň dünýä açylygyna naýwaşy toxumdygy türkmen halkynyň dürüjlik zehiniň suwtnamasydygy

atgazanın açısınası diyen hormatlı adı dakma hakkını Türkmasanın prezidentinin permanı okullu. Nıhtal şeyali yurdumuzda Türkmen bedevunun milli bayramı hem işe devlet derecesine davaralı belleneliye. prezidentimiz Serdar Berdim Khomedov'un baş tutonluğunu yurdumuzda açılığı ve puduk alımını öztürmek, seçkiçilik işini kemileştirmek, uğurdoş dözümleri doğru vaplaştırmak, yukarı hüner dereceli işgarlar tayarlamak, arası gani bekişli bedevulun başsanını arttırmak, açılık sportunu kovutlandırmak, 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 tanlıp barlıya. Pudong zähmet keşleri hormatly adyň da kılmagy, netijeli işlemekler üçin döredilýän şertler we berilýän himmet taraplaryny gollaw üçin döwlet başdyrmada tüý sürekden hoşallyklaryny bildirdiler. Halkara ahalytyk açylyk assosiasiýasynyň müdiriýetiniň çözgüdünä laýyklykda oň düzümini ýurdumyzdan we daşary ýurtlardan täze agdalar kabul edildi. Şunlar baýlykda assosiasiýanyň daşary ýurtly täze agdalarynyň Hytaý Halk Respublikasynyň we Eýran Islam Respublikasynyň wekillerini sanyny ulgamarkaly Shang Dong Happiness in Denial Investment Kampanyalar Toporunung Baş Direktori Yang Wei Kim öz çıqışını assatsanın agdalığını qabul edilenni üçin hormatly prezident Mansardar Berdim Khumedov qoşallyk bildirip, munun öz üçin uly hormatdygyny aýtdy. Belinşi ýaly türkmen bedewleri hem ýeşede görünlür haýran galdyrypdylar. Olar gün nogor halklaryň arasyndan şolsany Xitaýda uly meşhurlyga eýe bolupdyr. Bu günem Xitaýda bekeşli bedewliň muştoklarynyň sany bar xartiýa. Xitaý Halk Respublikasynyň ençeme ýyllaryň dowamyna ahalytyk bedewlerini ýetirip u we gengden giňden etmek boýunça işler alyp barliya. Ýang we kiň asasyň agzat hökmüne oň alyp barýan işni anyk goşunt goşşuk duna inandyryp, Xitai açynatlaryň adynyň döwlet başdarmady, şeýlede pudyň ähli zähmetkeşlerine ajaýyp bayramçylyk hem mejlisiň netijeli işi bilen utlady we iň gowy beýan etdi. Soňra Iran Islam Respublikasynyň Açapşyklary Federasiýasynyň başlygynyň ornatary Hakim Bayramegderiň çykyşy diňlenildi. Dostlukly goňşy ýurdun wekili Türkmenistanyň prezidenti Halkara Ahalteki Açılıq Assasiyatının prezidenti Serdar Berdi Muhammedov Assasiyanın ağdalığını qabul edilən üçün xoşallığını bəyan edib, vatanı türkmen toprağı qolun bekişli bedəvlərə tutuş dünyada qadim dövrlərdən bəri yuqur baha verilib gəlinən nöqtədir. Hazırki dövrdə türkmenlərin əhli ulğumlarda şortana açılıq ulğumunu ulu üstünlüklər qazanyanıq bəllənirli. Öz növbətində Assasiyanın daşar yurtlu ağdaları axaltıq bedəvlərin dünyadakı şan şöhratını bunun vəlağım artdırmaq üçün tağalla etcəkdiklərini inandırdılar. İranın açapışıq Futbol Federasiýasynyň başlygy ornatary çykyşynyň ahyryna hormatly prezidentimiz ajaýyp bayramçylyk bilen utlap, berkjan saglyk we baý milli mirasi gorap saklama üçin alyp barýan asly işlerini uly üstünlikler etdi. Kimem türkmen aşynatlaryna ingu gowy arzuwlaryny beýan etdi. Mejlisiň dowamyna assotsiasiýanyň agzalygyny kabul edilen ýeleşlerimiz hem döwlet başdyrmyzy töýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Sowra Türkmenistanyň prezidenti Halkara Akhaltyka Açylyk Assotsiasiýasynyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Assotsiasiýanyň nowat dağı 15-nji mejlisini geçiriljek wagtyny we ýerini kesitlemek barada karary oqullary Mejestiň jemleri jemlenene ahal täke açyllygyny ösdürmegiň möhüm ýetellerine garalanyň, ýurdumyň we daşary ýurtlaryň aşina hatlarynyň, halümlarynyň we beýlik ugurda şo nermelleriniň netijeli hyzmatdaşlyk dowam etdirmegi, öz ugurlaryny giňeltmäge gyzyklanmagy, dilär ýanyklaryny tassyklaýanlar bellänildi. Forma gatnaşyjylary Türkmenistan Prezidenti, halkary ahal täke açyllygynyň Prezidenti Serdar Berdimuhamedow we gahryman arkadamyz, Qurban Guly Berdimuhamedow milli we umumadaň zat meden mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup Türkmen halkının açınaslık değerlerini qorap saklamak ösürmek ve dünya yaymak meselelerinde bergen kimişelik ünsi u qollawlar üçin qoşallıklarını beyan ettiler. Men Türkmen sahanın prezidenti Ahaltay Qaçılıq toplumunun toxumçuluk boyunca baş günü Ermeni anını yazıp nazar. Türkmen bedewini milli bayram bilen Türkmen Ahırman arkadağımızı, arkadağlık Ahırman serdarımızı tüy sürekli kutlayarın. Arkadağ şehirine yerleşen Aba Naif adına Kara Akhalteki Açılık Asıl Saatçısının 14. meclisi geçirildi. Açın atlarımı da, atkıdan açın atları verildi. Şu bayrağı da mene münasip bollum. Munchip men yene bir sapar. Qahrman Gahryman arkadamyň arkadalyk gahryman serdabyň janlary sag, ömürleri uzak, ýyl uurt bäxwi, lutyp ýar ýişler hem şol rowazdan. Men Türkmenistanyň prezidentiniň halkda gatnaşyklary toplumynyň atbaqary, Muhammet Nazarhajan Muhammedow, abanayf ady naqi, halkara ahalda gatnaşyklary akademiasynyň halkara ahalda gatnaşyklary esasatynyň onlaryň Açelok ulgawymyna tapawutlanan wakiýllere, hormatly adatlar hem de medallara owşurly. Şunda maňa da Türkmenistanyň art kadynyň açyna diýen hormatly ad berildi. Türkmenbedewunyň milli bayramy bilen gahryman arkadağymdyr, hormatly Prezidentimle, bütün türkmen halkymy üçin syýratdan gutly ýaryn. Gahryman arkadağymyň hormatly Prezidentim bilen jaan taý bolsun, başy dik bolsun, tutgan tutymli işlerden mölebetdir we Duglu Türkmen Senäw Döwlet Çeperçilik Akademiasynda Türkmen bedewüniň milli weýrananyň dawarlarynyň çäklerine guralan ahal teke bedewlarynyň gözelligini şekillendirýän we amaly gysgaça mysun götürýän ýeterlärini, neşri önümleri, foto suratlarda, teleý älemlerde çeper beýan etmek üçinçä suratkeşliň, hekel tarajyçylyň, halçylyň, zergerliň, foto suratçylyň, neçilgä ýadysyýetleriniň dizainerliň, til operatorlaryň aratyna aýlan edilen dürçülük beýleşişiniň jemleýiji tapgyrynyň sergit diýip, aprel aýynyň reaksiýa we syna geçirilmegi ýoly goýlan türkmen beýdunyň milli bayramynyň täze wagtly geçirilgen şeýre sergi türkmen hädderleriniň şöhretini baglaşlanan bayramçylyk şeýrleriniň biridir. Ahal täki beýdunyň gaýtalan macak keşwi we häsiýeti, duýgurlu ýaýtyň täsin dikini, eserleriň awtorlary, şahyrany mazmuny hemde päkide güç quwwaty wetliniň dürlü keşpleri döretmä ruhlandy. Berqarar döwletüň täze ýamynyň galgınşy döwrünü, haqygy ýokury öterilşi başdan geçiren ýurdumyň açy ýollaryň ösürilmegini höwüslendirmek, bedewlen şöhratyny artyrmak maksady bilen gahrman arkada amal tarapynyň başy başlanylan işler netijesinde her ýyl bir näçe ajaýyp çäriliň geçirilmegi ýol goýuldy. Munyň özi ýurdumyzda halkymyzyň meden mirasyny gorap saklamagy, hususan atşynatlyk işine ninäňsi ünsürilýän, onuň ýene-de bir Turkmen bedeginiň milli bayramyna täwetli, şunun ýaly döredijilik beýatlaşygyny geçirmäge döredýän mümkinçilikleri, şertleri üçin milli literimizde hemde arkada ýaly gahrman ferdarmyda tüý sürekden hoşarlyk sözleri beýan edildi. Çäreň ahyryny ahal teke bedewi ýaly täýin täwigi özürlü usunut eserlerini çeper beýan etme urunna döredijilik beýatlaşygynyň ýeňçileri Şuun Fransanı paytatı Paris şəhərinə Türkməsarın ittihad pudunu daşar yurt maya qoyumlarını çəkmə qoyunca xalqara göçmə formu öz işinə başladı. Türkməsarın başlanğıcı ilə bu forum maya qoyumlarını çəkmək və yurdun enerji pudunu ötürmək üçün əğirt ul məqsədləri qoyur. Forumun açılış davranışına hürmetli prezidentimiz Arqadanlı Qahrman Ferdarımızın onun qatnaşıçıları Everin çayranın möhüm ähmiýetini beýan edýän gutlugy ul ünsi bilen deňlenildi. Döwlet başlygymyz gutlugyny berkarar döwletiň täze ýa-mynyň galkanşy döwrüni türkmen sanyň nebitgal toplumynyň öňüne durýan wezipleri üstünlikli durmuşa geçirmekde, podoga daşar ýurt maýy goýumlaryny çekmekde, özleri bekwetli hyzmatdaşlygy munun eläğim işçiň ösdürmekde möhüm ähmiýete ýetjek dogry bellep geçe. Garaşda türkmen baýlyklary boýunça dünýä Türkmenistan'da öňde barjy orny ýelige we bu ägirt ul mümkinçilikleri diňe bir türkmen halkynyň däl eýsem beýleki sewitleň raýatlaryna da bähwidine ulunmaga çalşy. Forum uglewada rot baýlyklaryny çykarmak, eksport etmek we gaýtadan işlemek, şeýlede senagat karhanalarynyň metanyň zyňnalaryny adaltmak goýunça ýurdumyzda alyp barlyan işleri hasam güýçlendirmek üçin etergi boljak dowarda forma gatnaşyjylary bellediler. Energetika ulgamyny mundan bilegim durnuklu ösdürmek goýunça gyzyklanma bellerýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ekleti bilen gatnaşıkları pu tolunurmağa kemem yordumuzun yanıç energetika pu doğuna daşar yurtmaya koyumlarını çekmen mümkünçülüklerini giyinletmeye gönüktürlen bu forum dünya var ada tuğrunuşta geçirilmen etem dünyanın onlarca yurdunu sanlı vita arahtı çıkar kalam gorkodilye forumu yordumuzun yanıç energetika ulğumunun edaralarının daşarı yurtluğun meşğur nevit xaz işe vurluk dödümlerinin mali institutlarının avreli halkarı qorumolun ndivarcı kampanyalan yolvaşlardır vokillari vokillari bilir menler qatnaşyalar. Şu ýyly geçirilen forma dörli döwletlerden 300-den gowrak we kelin gatnaşmak dünýäniň iň şuur toparlarynyň Türkmenistan bilen ýetgäp bolduğuna hyzmatdaşlygy uly gyzyklanma bilen ýa Eger kompaniýalar we dünýäniň awrel maliýet düzümlerine gynaara aragatnaşyk ýoly goýulmagy ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrdy. Özbaşdak himmat xidmatdaşlar bilen bilelikde Egerd ulus gatlamalary amala aşyryp, ýani berqarar döwlet hökümini amatly giýe syýasy we ykdysady ýagdaýy eýeleýän watanmyzdaky ornuny pugtalandyrdy. Birleşen Milletler Guramatynyň gowranyň utgaýmagy barada gatnaşyjy bolan konwensiýa 28-nji konferensiýa resmi taýdan garajytdy bir tarap Türkmenistanyň global metan güräwüne qoşul bolmagy bu möhüm öňüňdeşli kökmüne qarar edildi. O möhüm ähmiýeti ýa boljak forma gatnaşyjylary bellediler. Göçmä maýy goýmy forumynyň çäklerine geçirilen iki günlük halkara maslahatyň gün tertibine baý täwirli işleri netijeli peýdalanmak, energetika baýdarlaryň ösüşi, Hazar deňiziniň türkmen bölüginiň deňiz toplumlaryny özleşdirmäge degişli taslamalara maýy goýumlar çekmek, galqynç gatkanyny öňürjiligi ýokurlandyrmak bahasynda öz ara hereketleriň täze gurallary, ornaşdyrmak, KoP 28 konferensiýasynda hormatly prezidentimiziň belent münwerden çykşy edip, ýurdumyň ähli mümü metan borçnamasyna goşulyp resmi taýdan beýan edilenden soňra ýurdumyza alyp barýan işler, pudogy täze tehnologiýalary we know-howlary çekmek ýaly möhüm meseleler girdiler. Ýurdumyň netgat ulgamynyň hem daşaýurt kompaniýalarynyň ýol başlary, hunärmenleri, bilen çykşy etdiler. Türkmenistanyň TV gazy toplumlaryny gaýtadan işlemäge ähmiýet berip, energiýa serişdelerini iýeri iýerjek hökmünü dünyanın energetika bazarına eyleyen ornunu dünya var berkit mən xaritlar dödümünün energetika eksportini ziverska çalıştırmağın, xalqarı energi işe orlunun təzi orışlarını işe öztürməğün, xasavına bu işe özünün qatnaşmanın xiyatiyyətini xiltaydan özgür dgəni gəni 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 ulu iri galkanş gazkani hedir anıq bilen uzoq möhletlüni xizmetdaşlyk etmekden ugralyp, hususan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjetini TV gaz bilen öpçün etmek üçin özleştirilje. Milli gaz kimya we neft gaýtadan işleýän podoklaryň geljek ösüş meýillämeleri ekologiýa degişli ugrulary bilen ysnaşykly baglanyşyklydyr. Watanymyzda TV gaz terişdeleri özleştirilende rejeli ulanylýa, daşhur şow gormaklarynda edigdirli ala dedilge. Sewtiň we dünýäniň energetik howpsuzlygy barada qymetlerini öňçe möhüm halkara başlanyşlary durmuş ýaşa geçirilýä. Ekologik kaýdalaryň berjaý edilmegine aýratyn ähmiýet berilýän senagat desgallarynyň ulanmagy berilmegi muň aýdyň suwtnamasydyr. Türkmenistan energiýa serişdelerini çykarmakda ekologik töwekölçülikleri azaltmagy, ölümçilik tapgarlaryny netijeli gorag tehnologiýalaryny ornaşdyrmagy, häzirki zaman dolanyş çözgütlerini ulanmak üçin halkara düzümler bilen hyzmatdaşlyk hasym geňeltmegi we işleňleşdirmegi taýýardyr. Häzirki wagtda ýurdumyzda şeýle işler oňa netijelerini berge, forma gatnaşyklar geçirilmäsi maslahatlaşmalar ýaňy netijeli bolanyny belläp, şeýle çäreler geçirmek işini dowam etdirmeligini aýtmak bilen, şu duşuň energetik ulgamyna gatnaşyklary hatam geňeltmekde möhüm orun eýeläjekdigini ana millerdiler. Erik Darner, ähli umumy energiýa geçirijiler we arasy tehnologiýalar boýunça hyzmat etmek kompaniýasynyň Türkmenistan neft gaz buýdugynyň ösüşi bilen ýakynyň tanışmak biziň üçin örän peýdaly boldy. Bilelikde işlemegiň täze mümkinçilikleri, üstünlikleri öpüşnedir. Türkmenistanın Türkmenistan, Türkmenistan o Pakistan Hindistan qaat geçirjisini qurmaq baradaq başlanıcı dünya cemmeçiliinin ulu qılqlanmasını eyə olli. Türkmen TV qaadının isleg bildirən taraplara iyi verilməgi bu işdə tədə oğrum. Tədə energiya köprüsünün emele gəlməyə yardım eder. Bu köprüyə paraxaçılığın köprüsünə uğurlar. Bəxvitli işlərə görüntürlən təyədə başlanışlar, paraqçılın davaralanma Türkmenistanına amalaşırlayan daşlar siyasatın etafi uğru doğunu bilyərd. Münün ödə xizmətdaşların Türkmenistan ilə neticəl iş alp barmağına giyin mümkünçülük dörüdyər. Türkmenistanın Hormat Prezidentinin amalaşırlayan işlərinin energiə təri işlərinin turva geçiricilər arqalı və yanğıcı iverməng beyləkə uluqomların ulanmaq bilən ıqtivarlı iverilməng üçün etmək işinə xalqarı xizmətdaşlarını ötürməyə görüntürlən Türkmenistan neft gaz pudogyny ekologiýa meselelerine uly üns bermegi bu urdaky işleriň öňe illerlemegine ýardym edýär. Bu ýagdaýy gutlanmagy münasipdir. Men Valeri Dukort, Global Gaz Merkezining yerini getirji direktori. Paris shahrini yuqori qurumachilik darajasini geçirilgan Turkmenistanning neft gaz pudogyny dashar yurtmaýy goýumlaryny çekmek goýunça halkara goçma forumyna gatnaşýan, ama öwrenbegeniň. Eger tuly energetika terişdelerine bay bolan kimde, ugly we daru terişdelerinin gorlary boýunça dünýäde öňdäki orundan birini eýerän Türkmenistanyň hyzmat täşkil etmegi gyzyklanma bildirgeninden artmagy, Türkmenistanyň açyk gapylar syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň, din hukukly we ýöre beýkitli esasy ýoly goýulan döwlet aragatnaşyklaryň ösürilýändigini kimde, Türkmenistanyň ähli energetika howpsuzlygyny öçün etmek boýunça oňyň başlanyşlary öňe sürgeninde halkara forumlarda bolýar. Türkmenistanymyň tebigy gaz toplumyny gaýtadan işlemege ähmiýet berip, energiýa tygşytlaryny ýeri ýerje hökmünde dünýäniň energetika bazaryn eýeleýän ornuny hasa berkide. eder kuwaty türkmen san huwan uytgämüni garşı görüşmekde. Eqlimum towarlary ötgoşdürmäge qoýunça halkara başlanýjylara kimde ulayla al çyklary iň Muňa masal edip geçen ýerge çyrylyn sop 28 martlaryň dogamyny türkmen saning eqlimumy metan borş namasyny goşlyan, onuň bellemek bolar. Bu Be borşnama goşulmak bilen türkmen san bütün dünýädä huwan uytgämüni garşı görüşmeklige igrar ediligine. Parish şäherine geçirilgen türkmen sanynyň näbetde gatnaşygy, daşary ýurtma ýögümlerni çekmäýi goýunça, halkara göçme forumynyň üstünlikleri beýlenjiýdigini ananyan sag Şun Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Döwlet Institutynyň durnuklu ösüşi üçin etmekde ulug diplomatiýanyň orny atly ilmi amal maslahat geçirilýär. Ulu hormatly prezidentimiziň Alparen ulug diplomatiýanyň ösünlükli durmuşa geçirilýşini, şeýlede paýtatymyzda 15 19-njy -19 aprel aralygyna geçirilen demir ýolunyň hyzmatdaşlygy guramasynyň agda döwletleriniň demir ýoly uluglary edaralarynyň ýolbaşçylarynyň we jogapkary wekilleriniň maslahatynyň 32-nji mejlisine we oň netijelerini wagt etmäge bagyşlandy. Türkmen döwlet iqtisadiýet we döwletleşdirilýän şäherler institutuna geçirilen durnuklu iqtisadi ösüşi üçin etmekde ulag diplomatiýanyň ornatly ilmi maglumatlaryny öňe süresinde iqtisadi ösüşine bagyşlanan serýeli Matlaada qatnaşıcılar qayxman arqa dağmadan Sevitüü dünya xmiyetli öngdön gorçlukklu başlanışları esatına yolu qoyun işlən hədir kuvat arqadaağı qaxman serdarmız tarapının üsünlüklü doğa metrilmə niteəsinə beyəkı möxüm orlar bilən birlikdi. Turkmensanın ulo diplomatiyasini ösürmək vabatda da xalqarı xizmatashlanan neticeli ösürülgənini ayrətiyin avtadları. Bugurda paytaxtmy daşgabatda 15-19-njy aprel aralygyna geçirilen demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasyna agda döwletliň demir ýol ulaglary edaralarynyň ýol başçylarynyň we jogapkär wekilleriniň maslahatyna 38-nji mejlisiniň hemde onuň netijeleriniň podagyny ýeşini tewitwe dünýä derejesinde mundan welakda ösürme hemde kämilleşdirme hyzmaty etjekdigi. Şoňa görä-de Aşgabatda geçen bu çäreň örenmek möhüm ähmiýeti ýa bolanyny Xalqara xizmatdaşlygyny iýigderli ösüşi üçin etmek maksady bilen ulag geçirilen durnuklugyna we ulaglaryň ösüşine ýardam etmek üçin ýokary derejeli şeýle xalqara çäreler geçirmäň ähmiýeti uludur. Çyqışlarda bir wun duğam eden mejlisiniň eşiginiň oň netijeläriniň oň hatda we wekillik bilenlikde taýýarlanan soňra bolsa aragatnaşmaklaryna -ar gaýul edilen Aşgabat janamasyna begän edilenin öňdürli şunun bilen barlykda beýlenilýär. Şey Maşgulatynyň eşiniň jemleri boýunça ýolukçy we ýük täşämelleri, infrastruktura we şeýleki dideýän düdüm, kodlaşdyrmak we maglumat maliýe hemde demirýollar arkaly xalqara ýolukçy we ýük täşämeller üçin hataplaşyklary, şeýle hem demirýollar arkaly daşämeller ulgamyny bilimler bilim vermek ulgamlarına ehmiyetli çözgütler kavul edirli. Mının vedi mehkum ve ehmiyetli resmi namadır deyilib, ayretin naktarli. Mündan başqada çıxışlarda şol günlər yordamızı hormatlı prezident bilan qatnaşbağını ulu diplomatiyanın ösürülməyinə dəyişlə mərasilən giyinərmə təsdiqlərinin ulanmağa verilən

Türkmenistanda ber qarar döwletüň täze ýa-mening halqynyň şu döwrüni hormatly prezidentimiz baş töňlügyny täzee wehmet ýenişlerini gazanmak bilen Eýrasiýa iqliminde möhüm söwda ýollarynyň çatyrygyna yerleşýän watanmaday ýyry halqara uly ösüşleri geçirýän döwleti urmukdy. Ýygyderli işleriň durmuşy geçirleýän Anatoliy 20-nji asyrda beýki ýüpek ýoluny döredip, bu iňhlat edip gurgan täze ýörelmeler halklary durmuşly ösüşe we pararaghatçylyk baryga. Çünki olar durmuşly ösüşi, öwleri beýkitli hyzmatdaşlyga, ýaqyn gönişmelerme, şeýle hem dünýäniň alasy taýyky halklary bilen dost we pugtalandyrmaga ýardam Çıqış edenler demir yollan <imitation> xidmatdaşlığı quramasını demiryol devletlerinin demir yol uloğları edaralarının yol başlarının ve cevapkar vakillerinin matlağıtının 32-ci meclisinin iyisi var edak kurrunlara dolanmak bilen, onun neticeleri boyunca qavul edilen, aşqabat zannamasının ehmiyyətinin üstünü durup Bir esmi nama demir yol uloğunun iqtisadiyyət, mağlumat, alma tehniki ve ekologi yolları bilen bağlanşıqlı meselelar çözmək qoyunca qorunca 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 Ulugluň beýle görnüşlerine garanyňda demir ýol ulugynyň beýetçiligi ukyplyny artyrmak goýunça çäreleri işläp taýýarlamak, demir ýolunyň ulanylşy we teňki meseleleri babatda halkara demir ýol gatnaşyklaryny hasam ösdürmek goýunça hyzmatdaşlyk etmek, şeýle hem demir ýol ulugylary meseleleri bilen meşgullanýan beýle halkara guramalar bilen hyzmatdaşlyk ösdürmek ugruny öňde durýan gödepler çözmäge ýardam eder diýip çykşy edenler aýtdylar. Munyň öňünde demir gady günortawy günnäwgär günwatar ulugy geçerleri goýunça ýük taşymalarynyň möçörini köpeltmek ýüklän görnüşlerini artdyrmak üçin depalanym özsynlikli düşüderinme bolan amaglar. Türkmen Döwleti Iqtisadiýet we Döwlet Energesi institutynyň ýa-da gatnaşýan netijeli tarapdan häsiýetlendirileni. Onun çıkış edenler tevitte üstaşır yüktaşamalarının ölçülerini arttırmaktı. Turkmenistan'ın işin oranı iyiliyenini beylemek bilen, ulu düzümlerine düyüplü devre aplaştırmak koyu bilen bağlanışıklı kemde, neticeli halkara hizmet taşlığımının vedakta çoğunlaştırma arkale, eğer dolu mümkünçülüklüğün açılayanını beylediler. Maslahatın ahirini onvatnaşıcılar, özür haqınakı eğer dolu aladası çün, qahirman arqadağımızı kemde, arqadağlı qahirman, arqadağlı Hormatly adamlar, in bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şuny 24-nji aprelde saat 20-den 25-nji aprelde saat 20-ye çyn boljak we barada Türkmenistan gidrometrologiýa barada haýyllygynyň berýän habar bilen tanış bolýar. Balkan ulaýatyna ýetgän preambulatly hawa ýol bu nordan nordan telese kunty 9-14 metr etýän şimal usur. Hawa gejetini 11-16 gradus, güniňe 23-28 gradus, kenarä qatraplaryna 20-25 gradus maýyl bolar. Ahalula etini ötkab turyan bulutu xuwa olup, azki miyag shahar yerlarim çakma mukuyun. Emrada kunatardan telesi kuntu 9-14 metr, kayerler 16 metr eçen yeytliyan shemal uthir. Xuwa gecetina 12-17 radus kunidini 24-29 radus mayli

Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimi jemleýär. Bir karar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşler etlenýär. Ähli ösüşlüň özünine bolsa halkyň bäkwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş